Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştäleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Toba, toba, kişinin hakkı kalmasın mende. Razı bol menden, men toba ettim günahime. Razı bol menden, razı bol menden. Howlukman görünçet. Howlukman. Ejecan, menden hakkını näde öderkäm? Näme ejeler haklarından razı bolmazlarmy? Han diňiňizi alyň, köp işlediňiz-de. Sınır harekat emrini bekliyor. Bir yandan da son hazırlıklar devam ediyor. Näme birden betedeýdiňle? Melek daýdam diňiň allydy. Dik eden güvenlik güçleri PKK'lıların Irak'ın kuzeyinde geçiş noktalarına döşediği mayınları temizliyor. Her gün sabah erken saatlerde askeri araçlar ve silahlı askerler eşliğinde yollarda dedektörle mayın taraması yapılıyor. Bölgeye sevk edilen çok sayıda sinyal kesici asker... Menem esker bolja. Hukman bolurdun oglum. Senem esker boldun Murat daý. Howa boldy. Ýersäňe suratlaryny görkezeyim. Bölgesinin yüksek kesimlerinde sıcak çatışmalar devam ediyor. Helikopterle teröristlerin saklandığı noktalara taşınan komandolar sabahın ilk ışıklarıyla operasyonlar düzenliyor. Hakkari, Yüksekova, Çukurca ve Şemdinli'nin dağlık kesimlerinde 400 kadar PKK'nın bulunduğunun istihbaratı üzerine bölgedeki operasyonlara hız verildi. Hakkari ve Şırnak'tan kalkan Kobra tipi helikopterleri keşif uçuşları yaparken sınırda... Seret Murat daýymam var. Tüpüňem var. Bu ýerlerini ýerim Murat daý. Türk Silahlı Kuvvetleri... Murat daýyň Diyarbakyrda gulluk etdi oglum. En büyük tatbikatını gerçekleştirdi. Gerçek mermilerle atış yapılan tatbikatta... Eskerlerde murtam bolýarmy? Havan toplarıyla ağır makineli... Käte bolýa Efecan. Eskerler käbir tawşaklarda öýlerini goramak üçin. Düşündiňmi? Çalaça. Abba kim? Murat daý. Oglum, Murat daý, o kim? Yusuf Serkerdi. Osman!
Allah yoluňyzy açyk etsin. Tagaman gidip tagaman gelin. Taw bolajy. Marat, oň bilen bir gezek gürleşipdim. Çağamy saňa tapşyrýanyny etdim. Oğlum, arkaýym ol aýdaýda diýdi. Ýüzüpden habar tutduňmy? Nireden hem işleýäkä? Lokman bol işleýär. Agşam görüşerdiňiz. Sağ ol bala. Görüşýänçek eje. Görüşýänçek. Kerkerden pikir nedýäňmi? Onu nireden taparkam diýip bolany, Efejan? Menim tapybersin diýip dilek ederim. Yer onu. Görüşýänçek. Taw bol. Bazara çıktın mı esker? Tutulup tutuş bazarı oda koyayım ha? Kumardan galın bergin töle kardeş. Maňa bir az möhlet berin. Möhlet kutordu. Akşama çeli bergin götür. Urutço sapan çegetirsen mol yağla ala şart. Urun toror. Nirden tapçaňy özüň çöz bolýamy? Murat. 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 Näme biderek sebelip dursun? Murat. Murad oglum, ýagdaýlaryň ogmy? Ýagşy agam, ýagşy. Ýagşy. Murat senin birden toracak. Seret üstü ipan yerler oy taklak gelýän. Çarçy oýata diýip bir ýerden atsak bolmazmy ka? Bu näme agam? Garyplyň çörekçisi. Tarihi Hıdır Çavuş dükany her akşam garyplary çörek paýlaya. Eden kömeklerini ýatypdyrlar. Ümtad we utanyp bunu asmak islemedi. Jaý cennet bolsun. Amin. Men şu ýerde bolluk edipdim. Ýutup terkerde, Diyarbekirde öňün bolan çakmysykda agar yaralanan ýutup ganaçay aýratyn lukmançylyk gödäwçiligine. Dukan taňa tapşyrýan Ibrahim ağa. Gördüňmi? Maňa dälle taňa tapşyrýar. On kelledi başga datda gyýdym. Kim bilýär? Yeni nähil bolgusyzlyklar ulaşyp ýörenni. O şu günleri ütkep ýörüýdýän. Özgörse gowulugydyr.
Allah hemmemize gowlugy özgörmek nesip ettirsin. Şepaga duýýarsa Merwe hanym ýerinde mi? Kim soraýar? Murat? İşiňizde de päskel berýän bolan Bagyşla göri. Yok, işimi götürdüm. Näme boldy, gorkul zat ýokdur. Men birini gözleýän Merwe, Lukman bolmaly. 10 ýyl mundan öň ol atly Lukman eken. Soň kärin taşlapmydyr? Bilmedim. Aslynda diýirdigini ýa däldigini bilemok. Men soraşdyryp görüýin. Lukmanlar umumana bir-birini tanıýarlar. Näme beli umysyz pikir edýär? Belki diýirdir, belki kärin dowam edip ýörendir. Men adamlaryň durmuşyna goşulyp ýagşy işeden öýdüp pikir edýänmi? Ady näme diýdiň? Yusuf Karaçay. Biraz garaş. Lukman Yaşarbek bile gürleşmelik. Siz geçip oturun, men habar bereyim. Önler, eşdiýäňmi, beýdiýän ismide näme dogry? Ýokarda Allah bara. Oglanyň öňüm howsary ýok. Bizem onu şu ýagdaýda hastahana taşlap gitsek näme işler? Gyýdyna kaka bolup biljek ýagdaý ýok. Tüýs akly ütgen. Akly ýeriniň. Köp hasrat çekdi, häzirem çekip ýör. Aýalyny ýitirdi, ogly aradan çykdy. Nurtan, bizem gyýdymyzy, agtamyzy ýitirdik. Ýöne seret, bizem beýdip ýöremdi o gakry. Onu näme işler? Onu näme diýer? Öňüm kakam nirede diýip sorap goýun oga. Ululup adam çykar, şonun näme jogap berer? Sen kakaňdan biz aýyrdyk diýelimi? Sana kaka bolup bilmedi. Seni eklap saklamat diýer. Goýalla şugurryňy. Ýagdaýymy Lukmana uraýdaly, näme etmeligini düşünürsin. Bize ýolun salyp bersin. Baş üstüne Lukman size garaşýar. Allah kömek etdi, batymjak tapaýdym. Sen tanşyň bilen bir ýerde okan Lukman bardy. Telefon belgisini şo berdi. Bu ýerde salgysam bar. Öý salgysymy? Oo, dogry edýän ekeniň. O Lukmançylyk etmeýän eken. Sag bol Merwe. Eýerlam. Taňa ananmadyk ot alaw. Ýöne ananmak hem ýakyp ýandyrjy. Kişäki bilen hururyňa baryp gapyňdan kowurmak islämok. Daglam götürüp bilmedik bu ýüküni menim götürüp bilemok Allah jan. Meni öýüňe goýma. Diýdim güç. Köňlüme kuwwat ber. Ey Allah'ım, Allah jan bu ne ahil agyr ýük eken. Bismillahirrahmanirrahim. Deýmek diýir-de. Ýagdaýam ýagşy.
Allah jana şükür. YouTube Ferkerdem. Oho, Murat. Ýagdaýlar nähili? Sağ ol Ferkerdem. Nähili? Şudaýa şükür asen. Ýagşyla. Gyýdymyň otagyny taýynlaýar. Düşümli bolsun. Allah nesip etse dünýä inmeni bir ay galdy. Gelim bilen adyna näde goýullydyk. Nädli. Indi nähil bolarka? Nähili bolar öýdýän. Şu maglumat esasyna agtyň postlaryny hukuky bize berler. Ol biziň ýanymyzda ýaşar. Hatta ýüzüň öýüne de göçürüz. O yer çağı üçin has gowy bolar. Hem giň, hem uly. Nähil bir ekmekeniň önür. Ýusup nämişler? Gowlaşýança hastahanada ýatar. Nerlican, gyýdym. Kakam öresim gelýär. Akyllyjam, maňa gulak as. Kakaň näsag? Gowlaşýança oň ýanyna gitsem bolmaz. Ýok, kakam öresim gelýär. Göreli wakal kakaň seni göresi gelýärmi? Nerlican, gyýdym. Kakaň hasrat çekýär. Häzir sen aladaň etip bilmez balamy. Nerli? Geç bärde oturay. Sen sancımdan gaty gordun şeýlemi? Allah tarapyn eliňiz gaty ýeňilli Ferkerdem. Ýöne bir gelek ýadyndan çykan ok sancym wagty diýil. Ferkerdem maşgalaňyzmy? Owa. Aýalym bilen oglum. İkincimde de garaşýar. Netip bolsa bir aýdan gyýdym bolýar. Şeýlemi berekella. Allah uzak ömür bersin. Geçdigi bolsun. Sağ ol Ferkerdem. Gulluk ýatlamalarını guturma ýok. Yeri, seni bu yerlere haýşy mal getirdi. Neme Ferkerdem. Men sizden ötünç soramağa geldim. Gagaryňyz gelse de meni diňlärmisiňiz? Elbette dinlerim Murat. Aýdýanyň näme aramda düşünşmedik ýok ahir. Men gullukdan öňen günäkar adamdym Ferkerdem. Humar, hile, näme erbetlik diýsen mende bardy. Humar oynamam şu ýerde de goýmadym. Her ruhsat berlenini oynardım. Allah'ın halymaýanlygy da bir gedek umutmadym. Goýa oynama diýen ýaly. Ýöne nefsime boýurup bilmedim. Näme tanış ýerde tanamayan adamlamy beredar boldum. Gassadylar. Ýakaja çykalga bar. Tapança getirdiler. Sen düşün. Tapançany oğurlamadyk bolsam, urutatdan ýediňe çağırylmadyk bolsaň, tawşyrmaga gitmedik bolanda,
Bir bilen habar borup ölen bolsam ýagşy bort diýdim. Käşke ölen bolsadım. Ýöne Hudaýa şükür ýagdaýym gowy eken. Çağa çugulan bilen bagtyar ekeniň. Gümmol şu yerden, gümmol. Gümüňi çek. Gaýdyp görnäme gümüňi çek. Gümüňi çek diýen men saňa. Görme gözüme. Korkma ene bardım. Jet. Jet yok bol. Jet diyen. Jet. Korkma oğlum, korkma. Ana gitti. Ana koşuş. Al kurcağımı. Al me. Sen yanında adam yok mu? Men kakam göresim gelýär. Bolýa sen kakan kim? Nerede bolsa gideýin? Men kakam Yusuf Karaçay. Näme? Adım nerli? Allah netip etse dünýä ilmihine bir ay galdy. Gelinim bilen adyna näli goýuldyk. Näli. Diýmek sen Yusuf Serkerten gyýda. Ýöne men kakamyň ýanyna ýaşamok. Maňa babam bilen mamam feredi. Olar şu köçäň aýy ucunda ýaşaýarlar. Sen näme üçin ejen kakan ýanyna ýaşaňok? Eje men dünýäe gelenimden soň aýrylypdyr. Doganym bar eken, o da ölüpdir. Kakam gullukda yaralanypdyr. Onu görmäge gidenlerine uçar ýykylypdyr. Soň kakam men kakam däl. Aç kapyny giýew. Aç kapyny giýew. Yusuf, näzli şu ýerdemi? Bärik gelmedimi? Gulak as oglum. Näzli henüz kiçijik. Bu hallakan o sen ýanynda galsa bolmada. Näzli can, içerdem oglum. Yusuf? Wii, ýeýjejik gyýdym. Sen nire gittin akyllyjam men. Akyllyja gyýdym. Kaka, men näme üçin gowuram ola? Näme üçin meni halaňy? Kaka, meni gowurýarmy? Kaka ýalbarýan meni gowuraýda. Men sen gyýdyň-a?
sen şu yarağı uğurlamadık bolsaň. Kakam ýerine gelerdi. Şu pursat berde bolmazdy, yaralanmazdy. Ejemden şu uçara minmezdi. Biz bir maşgala bolup ýaşardyk. Hemmeti sen berarly, sen berarly. Murat dayı. Oo, ýöne ýatyrsyňly. Bun gezmäge gitjek dämi? Taňa bir zat aýdarlygam ýok ay. Üýüň erkekleri bu ne bols? Ýa ýataklar. Men ýatyrdym. Murat dayı ýatyr. Men gezelenje de giden Bolmada söz veren bolsaň akitmeli borsun. Gedelenje akitjek. Hatta Näme? taňa bir dostum tapdym. Näme? Hani turana tur. Ýöneme nire diýsem şo ýerde gideriz. Görleşdikmi? Görleşdik. Han turanna bol. Men Yusuf Ferkerde diýädimi? Hawa diýdiň. Ana näde şoň gyýdy. Näde? Salam, sen tanadyňmy meni? Tanadym. Men taňa dost getirdim. Bu Efe. Ogluňmy? Men kakam gazawatdy. Maňa Murat daýym seredýär. Seňem kakam ýanymda däl ekenni. Senem şeýlemi? Maňa kakamyň ýanyna oturmaga ruhsat beren oklar. Babam kakam aklynyň adaşypdyr diýýär. Näde can? Hakan hökman gotular. O hemişe ýanymda bolar. Çynyňmy? Çynım. Sizmi? Döýün tanışmaga pursat bolmady. Men Murat ýalňyz. Gullukda kamygy oýuňyz men Ferkerden bolupdy. O döwür başgaçady. Yusuf gowdy. Gyýdym, agtygymam bardy. Soň näme boldy? Soň Yusuf şol çakmyşykda agyr yaralandy. Gyýdym bolan işleri eşden mahaly. Näzlä 8 aýlyk hamilady. Çağı wagtyndan ýer boldy. Yusuf hastahanada gelip bilmedi. Gyýdymam ogluny alyp onu sorap gaýtmak üçin ýola düşdi. Soňam menen uçary. Näzli? Nire etdilerke? Kakasynyň ýanyna, Yusuf'un ýanyna. Efe! Efe! Anha men kakamam şu ýerde ýaşaýar. Näme üçin käte gatetleýän zatymyz bolan okaýa? Belki bolar, belki häzir dälle soň bolan has gowudur. Murat daýyň sözüne durýarmy? Hemişe. Efe! Näzli? Betli edem zoga Murat daýy. Gyýdym beýtmek bolmada balam. Näme üçin bolan oga? Hemmeler kakasynyň ýanyna. Men näme üçin kakam göremok? Näme üçin? Menim şu ýerde, sizem şu ýerde. Ruhsat ediň. Näzli kakasyny göräýsin. Haýyş edýän. Ýagşy. Ýöne tiýdirek bolun. Babaň uýa barmakka baraly. Ferkerden Yine näme gerek? otaw diýin dolly. Bugun bolsa boş. Hiç kaçanam dolu bolmandy. Anha men kakamam şu ýerde gazawatdy. Efecan oýnama. Seret nähili odan oýnawaç. Taşlany. Eliň degirmaňa. Gün boluň şu ýerden. Ferkerden. Gidesim meli. Näme boldy? Kakam ýollaşyma terwet gyýgyrdy. O nire etdi? Bilemok. Oğlum, gayrat etdi Yusuf'a seret.
Men taşlap gitmem Murat daý. Murat daýyň bizi öýe görkezler. Men seni näzli bilen aýlanmaga giderin. Soňam seni näzli bilen eltik geler. Bolýarmy oglum? Bolýar Murat daý. Bolya akıllym bolar. Herkirdem. Näme gerek? Ruhsat etsen ýanynda bolaýyn. O ruhsat berseň çeken hazaratyny ýeňiletmek üçin elimden gelen ne deyin? Ruhsat et ha iş edýän. Arma. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam. Ýagdaýlaryň çygagam. Ýagşy ödüň nähili. Ey ýagşy işläp gör. Arma woruňsa. Hoş geldin Yusuf. Bete öyle. Ýerden oturdyk görjekmi? Gör öyle. Hoş geldin. Yusuf'un gölleşmi? Gollukda tanıştık. Sen bunu gowtanaýaňy diýen. Käte tanamadyk bolhadym diýän. Ýöne ol her hepde bärik gelýär. Inni harytlary bizden hem gowtanaýar. O näme üçin bärik gelýär? Başta täze otuw üçin öýguş taýýarlaýan idi. Biz hem gyzyklandyk. Görsek iýdi gider gelýär. Oýna diýäm ýa ýalan söz diýäm düşünmedik. Soň enatasy başyna üçin betbaççylyk bardy görüň berdi. Hiç kimi görkezmäge bolsaň hem aýaly hem çagasy men aşy da bilmedim. Yer bolýar da. Bizim şondan sesimi çıkaramız yok. Geliyor gidiyor. Usta. Bir öğren gowy. Senin arçadan yasaların var mı? Bar şol Ferit. Başka yok. Maňa gelen oğlum, onu başka yerden soraýmasaň. Eteseňiz biziň Saparus samynyň kabara aýalyň. Belki şonda bardyr. Bolýar. Göreli. Sağ ol usta, sağ olun. Bagyşlaň, muň bahady ýazylmandyr. Aýdaýyn ha. Ýazyp serkirdem. Näme boldy? Ýagşymy? Men gitsem gowy boljak edýän. Any Saparusyň ka gitjekdige? Hökman däl. Bu ýer öýümde gaty ýakyn serkirdem. Ýörüm çaý içip geçin. Ejemem sizi görse gaty begener. Ejeň ýadyma düşýär. Bir gezek men bilen görleşipdi. Oglumy saňynan ýanypdy. O sizden köp minnetdar. Baryp duýsaňyz gaty begener. Ýagşy. Murat daý melli. Näme boldy? Murat geldimi? Efecan ýene näme boldy? Ýüzüň salyp balyjyk. Murat daýyň gaharyny getirdimi? Efe? Sen näme üçin gaçýan? Men o daýyn göresim gelenok. O meni öýünden kowdy, o da gitsin. Oglum kim ol? Ýutup serkirdem. Seni görmäge belli. He, ne hili gowy iş edipdir. Efe, Ferit, o daý gaty gowy adam oglum. Murat daýyň gaty köp kömek etdi. Efecan, kulak as. Oň başyndan gaty agar günler geçdi. Häzir baryp hoş geldin diýsen, oňa diýşetdigiň bor. Benim gaty begener.
Yusuf oğlum, men Murada jaňa demde sen bile gitmesdim dämi? Hawa, Sizden Allah razı bolsun oğlum. Şu wagtlar bar küýüm köçen Muradda di. şol wagtlar hemmelen kuý köçeti bizdedi. Ýöne onu haq aýdyk geldik. Gullukda kaňy katyp gördüňmi? Ýok, atmadım. Men Lukmanyň. Senden atdylar monna. Efe, uy. Ýöne sonra ýan näme bolýar? İyilikdir de inşallah. Özüm açarım. Ýeri beriň. Biz bilen bölüme gitmeli. Näme üçin näme bolunmuş? Bölüme ýör. Men näme edip duryn gadardan? Ogurluk. İyilik mi oğlum? Yusuf Karaşay sizmi? Hawa. Senem biz bile gidersin. Ne bolýar oğlum? Bilem o gaja. Onu hemen ogurlugy serkerdem, inni betsirde. Ýewaşaw, ýene gaharym getirjek bolma. Men ogurlugy demok. Şikayet geldi. Kim şikayet edenmiş? Ona ne delili varmış? Gulagat, ilk bilene gatygy ýygyrma. Ýören ýydyma düş. Senem garaş ýerde. Hawa serkerdem. Oglum, ekendiň gowşan ogurluk wakalaryny görkezani, bor serkerdem. Hawa, biz şunçu ýerde bolduk. Delilli ýanyň şumy? Ente garaş bara, dur ahyry. Ana. Gördüňmi? Ýöne näme boldy? Herkirdem, ol adamyň ýagdaýy görünip dura. Oň başa sebäp bolmaly. Näme? Ýotup agyr ruhy tarsyny başdan geçirýär. Gulagas Murat beg, men kanunyň adamsy. Görşüňe ýaly tasdiklanan delilli ogurluk wakasy bar. Şikayet eden alınmasa, meni iştahiyet bilecek del. Siz gürleşseňiz alarlar. Özüm içinden alçınım. İstediğiniz meni kınqalavada taşlan, yatırın. Ýöne Yusuf. Yer bolýada. İş düýpli barlansyn soň görübeririz. Oňa çenli bolsa, gözegçilikdemi? Ýörani. Terkirdem. O çarçuvany biz şuňarlykmy? Biz bahalyny tölemegi ýatdan çykarypdyr. Ertir töläýär. O gelişdi. Näme diýerler? Şu ýerde biraz eglenmeli bolsaňyz. Terkirdem. Tuğra talıp çarçuvany biraz wagtlyk berde goýsak bolmazmy? Bolar. Ertir alaýar. Kadar, Ulagat sen serkerdem. bular ýerine ekedin.
Salamu aleyküm. Aleyküm selam. Näçe wagt öýlenmeli borka? O serkerde bagly. Näme serediň o? Ýok agam, näme üçin seredeýin men? Näme serediň okmy? Men yalan söýleýän onno. Ýok agam, ötünç soraýan. Ýenim. Gel bäri otur. Näme bolýar o? Kakadym sen on? Ha? Kakadymy? Vay, muňa seretle. Yara bende, derman sende. Ya kendin gel ya da bana gel de. Duyarım yazmışsın 2 satır mektup. Vermişsin trene halimi unutup. Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim gözyaşım dinmez. İstanbullu Murat Yalňyz. Sana temmi verilenli. Kulağa sen serkerdem. Näme üçin temmi verilen öýleňmi? Atamyň ady sebäpli serkerdem. Etger ýalyňy däldir serkerdem. Maňa verilen ýere gogurladyň. Näme üçin beýtdiň Murat? Näme üçin ogurladyň? Ellem döwülüp beýtmedik bolsam bolmaýarmy? Şonda şey edet görmezdim. Onu aýalyň, ogluň, O towu torjak. Gaty gowy bolar. Ödelim bilen elin etjek. Gydym üçin. Akyllyca gydym üçin. ýatyp serkerdem. Gaty köp wagt geçdi. Köp hasara çekeniň bilýän. Ýöne seret, perdendiň marahary, şoň üçin gaýrat et. Şoň hatiratyna jansyz gowry ýaly bolup ýörmekden ýüz döndür. Gydyma dolansam. Ýygyňa dolansaň hakykat bilen ýüz öýdi bolsun. Ýöne gydyňam hakykat ahyry. Gydyň saňa mätäç. Şol eketini çykar. Ol aýdym näme hakdady? Etkir aýdym serkerdem. Ýutup serkerdem onu gowy ýady. Setiň aýrbetde lekin. Oýun etmeseňiz läň. Dükan şikaýatyny ýydan ally. Serkerdem. Näme habar? Şeýlemi? Ýörüň gydyma düşüň. Hawa? Serkerdem men Ýaşar Demir. Läle Bagça Hassakanasynyň psikiatriýa bölümünden. Onsoň Serkerdem, saňa näme bolýar? Serkerdem rubuta dediň. Ygtyýar ýollaşmarymy zeruri işler etdiler. Bolýar beýler. Äkidip bilerdim. Al ýör, ýör. Serkerdem, Yusuf hassakana ýerleşdirilýär. o nähili? Lukman Essuat bäri Yusuf'u gözegçiligine saklaýar. Hed ýalyň şýaňyz. Serkerdem, Efe beýle çemeleşmek dilemän. Men ol adamyň akly ýerine, onu öýüňden bilýäňiz. sen gydyň ýitireň ok. Agtyň ýitireň ok. Nädin goramalam fennäl. Durmuşmyda goşulma. Serkerdem, haýşydan kömek ediň bir zatlar ese bora. Ellerine ygtyýarnama bar. Belki şeýtler has oňa bähwitli bor.
Efe yattı mı? Yatdy oglum, yatdy. Näme boldy oglum, nerede galyňyz? Bir düşünsmezlige bolly, bolança. Näme boldy oglum? Näme boldy balam? Akıttılar. Dälli perkerdäme hastahana yerleştirdiler. Ağlama oglum, ağlama. Kim etdi? Kim sally? Ayalynyň howasarlary. Ol adam sağa dahir ece. Ol köp patrat çekipdir. Bu näil çydap bolmajak hadrat ece. Beýişiň şu dünýäde şeýle bolsa, ahireti nähil borka. Men ýuzup perkerden hatawy nädip bererkäm? Bu dünýäniň näme oglum? Men derarly çağatynyň doglaryny görüp bilmedi ol. Men sebäp boldum. Olar ýygynyň gitmedik bolsa, häzir ol diýri bolardy. Oglum, bu şeýle bolsady, o beýle bolsady diýmek dogry däldir. Durmuş biziň islegimiz bilen ýörenok. Biz ýazgyda ananýan adamlardyr. Bolup geçen zatlar takdyra daş oklap peljermek bolmada, wakalyň aňyrsyna hikmet görjek bolmaly. Allah Tağaladan şikayet edilmeýärdi, oňa şikayetin aýdylýar oglum. Ýöne ýutup perkerde. Olam ýödün güneleýe ece. Diýmek olam ýalňyş iş edýär. Eger kömek edesiň gelse, oňa ýalňyş pikir edýäniň mörkez bala. Ýöne ece, onu akyl ýetgänip gabap goýdulara. Bir adama sen dälip dursaň näme ýyl bar oglum? Ýa-da sen akylly diýip dursaň näme töröýdýäň? Ýüsüp Serkerden akyl ýerine agyry. Sen muny oňa ýatla oglum. Sen bolmadyk bolsaň men näme ederdim? Tas gowlaşypsyňyz töwelim. Merwe, Hoş geldin. hoş gördük. Şu hastahana düýün gece bir näse getirdiler. Ýaşar Lukman ýen biri. Psihiatr bölümündäki? Ýalňyş ýan bolaymy? Ýok, psikiatriýa bölümine getirdiler. Otaw gaýdyka, Näme etjek? burlaşyk. Ýör görkedeýin. Erterin hayır bolsun Lukman. Owa, ýene sizmi? Näme kömek gerekdi? İşiňizde oşunmak niýetim ýok Lukman Mawy. Ýöne düşünmeýän bir zadym bar. Ýutugyň bärik getirilmegine näme sebäp bolduka? Geçin oturuň. İşiň şol bölegi bärden aklanar. Ýöne şunu aýdyp bilerin. Ýutup geçmişde başyndan geçen zatlarynyň halas bolup bilenok. Käbir gatnaşyklar adama ziýan berip bilýär. Iň dogrusu şol gatnaşyklar bilen aram ödülmekdir. O nähili? Bu dertten saplanmak ýoly goýýar. Munyň üçin geçmişde oňa baglanyp galan zatlardan halas bolmaly bolsa, şonu eder. Soň bolsa öz durmuş hakykaty bilen ýüzbe-ýüz galar. Elbetde hötte gelip bilse. Ýöne bu dermanlar geçmişini ýatdan çykarmak üçin görjek çärelerimiz soň ýutupda näme galar? Muratbek. Arkaýyn bolup, biz oňa kömek etjek bolýar. O gowlukman gerek şeýle dämi? Olaň şeýledi. Häzir operasiýa gurularynyň adyny ýadyna düşürip bilmejegini arkaýyn aýdyp biljek. Mene bel diýip biljek däl. Näme? Özüni görüp bilermikem? Aýyş edýän. Diňe bir jegedek görmäge ihtiyar berýär. Ýöne, hossarlara garşy bolsa bu gaýtalanmaz. Bolýar. Teret Yusuf. Mıyıkman geldi. Perkerdem? Ýagşymy? Ferkerde yok. Inni Yusuf diýäy. Şeýledämi Lukman? Lukman, maslahatlaşmak üçin size garaşýarlar. Bolýa. Muratbek Yusufy gatyada daýma gory. Arkaýyn bolaýym. Perkerdem? Sen näme üçin beýle bir rahat görünýäň? Ferkerdem diýme. Inni ýdymdan gal.
İsleýän zadyň menne däl, eşitdiňmi? Meni günüme goý. Hakkyňy beýlekiňi bilemok. Diňe daýynjalasym gelýär. Ýöne sen näsag däl. Gidenni. Sen däl, herkirdem. Bolmanna menden akylly sen. Men kakam ören gowuryan. Allahjan onu göresim gelýär. Kakamyň gaýdyp gelmegini isleýän. Kakam gaýdyp gelsin. Nädli? Gyýdym, berde näme işläp otyrsyň? Sen aglaýanmy? Mama, kakam inni gelermike? Ente gelmez kakan gyýdym. Näme üçin? Sebäbi gutulmaly ol. Lukmanlar bejerirmi? Hawa gyýdym. Onu hastahana sallarlarmy? Filmlerde kämeňde hastahana sallarlarmy onu? Kakan gutulmak üçin gyýdym. Oňa gowsy bolsun niwetdiler. Han turany, ýerimize geçip ýataly. Ýör balam, akyllyja gyýdym. Ýagdaýlary niçik? Bolýar Lukman. Garaşar. Nädli näksek bolarmy ka sorap görde? Düşünýän Lukman, düşünýän. Neme? Gyýdyremesek bolarmy ka diýjekdim. Düşünýän. Ýaxşy sag bolun. Sag bolun. Görüp bilmedi ya Lukman. Beýle zat bolmada. Nähil görüp bilmedimiz, olaň çağı da. Diýen zadyny aýdýan how. Onan maýan bolsaň onu ha belgisi. Jaňa özüň guruluşdy goraý. Rahatlyk ýoga öýde. Ey Allah. Efe dessine uğukladı, şuna qatiyadaptır. Oğlum, yüzümün ayalınam, oğlunam iyidine getirip bilmersin. Bolcaq iş bolupdur, sen saklap bilmersin. Ola şeýle bolýan. Häzir bolýan işlere çäre tapmasam, başarmayan bolsam näme? Çäre Allah'tandır oğlum. Kakan gaýdyp gelir diýipdiň. Seni gowy görer diýipdiň. Ýöne häzir kakam menden aldylar. Onu hastahana saldylar. Görmäge de ruhsat beren oklar. Maňa söz verdin. Ana sözüňde durda.
Kaka sen näme üçin meni dinläňok? Şu surata her gedek seredemde sana aýdypdym. Ýöne sen asla dinlemedin. Ýöne men ýene daýdym. Şu suratda menem bar. Sered. Ejim gowrasynda. Men näme üçin halaňok kaka? Ejim ýatlaryň gelenokmy? Ejim aradan çykdy. Ağamam. Ýöne olar Allah ýanynaly. Burun bizem olaň ýanyna öder. Gynanma. Onsoňa men mektepde joralama hemişe sen hakda gurrun berýän. Men kakam Sergetde terrorçylara garşy döwüşdi diýen. Yaralandy diýen. Meni görenok şoň üçin gelmedi diýen. Kaka, men sana buýsanýan kaka. Ejemiňim şulaýdymlar eşdiýänini bilýän. Men sen ýanymda. Men sen gyýdym. Otağı derek boşadyň, näde içerik girdiň? Näde aýryň? Häzir Lukman. Ýör gyýdym, ýör. Çağanda şerik çıkarak. Kaka! Goý ber gyýdyň. Kaka! Çıkın daşary. Çık. Otulmagy ruhsat beriňe. Çıkın derrew. Ýeri. Hani kardeş bol. Sen elinden ýylan edipsiň Murat. Näme üçin beýle gynanýaň? Ýöne Ibrahim'a. Inni näýli gorka? Çağasyny gaýdyp hiçasyny görüp bilmez ol. Bilmedim de. Murat, Näme boldy? Yusuf. Hastahanadan açıpdyr. Ýuwaşla gyp. Näme boldy? Muradyň harby ýollaşy hastahanadan açypdyr. Näme üçin açypdyr? Psikiatriýa bölümine ýerleşdiripdirler diýen. Ýöne akyly, Ütgen diýämi? akyly ütgänne alýdym. Uf. Murat, nire barýar? Bilemok, öýüne gideli. Öýüne bolsa habar bererdiler. Elki barar. Elki ýeni barar näler. Bilemok da. Näme üçin açanyň pikir edip gör. Gaçan bolsa şo ýere gidendir. Bilemok. Lokman geçmişinden halat bolmalygyny aýdypdy. Belki şonu islenäler. Onu Inni onu durmuşda ýekada taklaýar. O da demek gyýdy nädi? Näbli? O kakam dämi? Kaka? Kaka! Näbli? Näde dur, näde? Dur. Alacan. Nädi? Her kirdem. Nädi? Nädi? Her kirdem. Tur. Sen Lukman agry. Işiň jany halat etmek. Gyýdyň janyny halat et. Tur. Boşmaça adam sorat. Ul helakçylyk bolup dur. Näde taglan köp şu ýere getirilýär. Gatdaly garaşa. Tidirak boluň. Lukman. Haýdy Lukman baradyr. Hemmet operatsiýada ul helakçylyk bolupdyr, ýaraly köpeni ýeňe getirýärler. Lukmanlar operatsiýada. Gan geçmeti bolmak ihmal. Destine çäre görmek gerek. Şepagatçy. Maňa bir otok tap. Häzir. Nerede can nirdi? Aktığım nirdi? Hemme senden turýak, hemmefi. Hut ilk baştan bäri sen. Operasiýa ötünlik geçdi. Näde ören gowy? Kutular gider.
Yusuf begiň şu başa gaýrykda bärde bolmagy uly bagty çöllük. Yusuf kim? Haýsy Yusuf? Yusuf Karaçay, Lokman. Men terkerdem. Siziň giýe güýüňiz. Gyýdyň kakasy Yusuf. Yusuf, oğlum. Şunça ýyllar size köp edep berdim. Meni bagyşla daýda. Yusuf, sen men oğlum ahyry. Sen öz çağamdan aýyr tutmadım. O gitti. Ýöne näzlim bilen seni maňa ýadygär goýup gitdi. Heýde bagyşlamanmy? Bilýän, başga iş kalgaňyz bolmady. Men garşy çykdym, kabul etip bilmedim. Ýöne size söz berýän, ilki gyýdymyň, soňam siziň öňüňizdäki üstüme düşýän ähli iş eder. Sana ananasym gelýär Lokman Yusuf. Sag bol Muratcan. Meni bağışlarmyň terkerdem. Menden razy bolarmyň? Men seni başladım Murat. Allah da başlasın. Men senden razydyr. Murat daý. Helakçylykdyň erwet ýeşetýäniň başyna gelýärmi? Gelekçilik her bir adamyň başyna düşüp biler. O adamlaryňamy? Hawa. Ahmal soň oňotluk bilen tamamlanýan helakçylyk o adamlaryň başyna gelýär. Tabir edip oňa haýyl bolan mahallary Allah'ın razylygyny esseläp gazananlyklary üçin. Erwetliklerden päklenip täp-tämiz bolanlyklary üçindir.